Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Salam Sapar aga, hoş geldiňiz. Köpden bäri görünmediňiz. Hä salam Ogulnur, dogrudanam köpden bäri çagyraňzok, bilmedim näme üçin çagyraňzok, şoň üçinem gelýän däldirin. Ýa men meşgul bilemok. Bir bir zada bar. Buýur Ogulnur ine. Seň hyzmatyňda. Sag bol Sapar aga. Bu gün meň size birnäçe soraglygym bar. Şu hazyna we maliýe komiteti barada. Ilki bir giriş girzeýin. Ýaňky meniň görýän zatlarym şu dünýäde ine ösen döwletler bar. Şol ösen döwletleriň oň göwrümine bagly däl. Ösen döwlet diýlende bir kiçijek döwletem bolup bilýär. Äpet uly döwletem bolup bilýär. Ol oňa bagly däl. Emma şu ýaňky hazyna meselesi bar. Haýsy döwletde haýsy döwletde hazyna ýok bolsa, hazyna işlemeýän bolsa, şo döwletiň daşyndan seredip bilip bolýar-da nämeler bolup geçýänini. Şol bolup geçýän zatlaryň üsti bilen şo döwletde hazynaň ýokdugy görünýär. Ine meselem, Russiýa ullakan döwlet. 140 millionam nemesi bar, wot naseleniýesi, milleti bar. Onuň territoriýasynyň aňyrsy bärsi ýok. Samolýot bilen uçaňda bir tarapyndan, bir ujundan uçaňda baryp o aňyrky tarapyna çenli 9 sagat dagy uçýamyka diýen. Şo Moskwadan Wladiwostoga Öňki köne samolýotlar bardy, Il-18 diýip şoňa meňzeş samolýotlar bardy. Kiçiräk. 9 ýarym uçýardy Moskwadan. Ondan indi Moskwadan bu tarapam bar. Ýene-de bir sagat goşsaň 10-11 sagat bolýar. Dogry, dogry onda, dogry. Men uçup gördüm, ýa Wladiwostoga uçup gördüm. Ana. Moskwadan 9 sagatdan gowrak uçdy öýdýän şonda. Indi şu taýda men mysal getirip aýtjak bolýan zadym, men Russiýany kötekläp ýa ýene edip däl-de, häzir edil geografiýany gowy bilmeýän adamlar bolanda-da Russiýanyň nämedigini bilýärler-de. Şonuň üçin Russiýany göz öňüne getirdim umumy alnymda. Başga döwletem kän, ol Afrika döwletlerinde-de kän. Başga ýerlerde-de kän. Aziýa döwletlerinde-de kän. Ýaňky göwrümi ulam bolsa, ýaňky ýaly hazynaň ýokdugy görünýän döwletler bar. Indi şolar barada aýdasym geldi. Halka bir düşnükli bor ýaly hazyna näme üçin gerek? Ine biziň Türkmenistanymyza hazyna näme üçin gerek? Hazynaň ýokdugy Türkmenistanda şu oturan ýeriňdenem bilse bolýar. Ähli pudaklary garaşly. Şol bir adamyň agzyna seredip otyrlar-da. Sebäbi şol adam şol pudaklara garyşýan bolsa, burnuny sokýan bolsa, diýmek, şol pudaklaryň hiçisem garaşsyz diýmek. Hiç birem ýaňky garaşly garaşsyz däl diýmek, bagyşlaň. Garaşsyz däl. Indi şular hemmesi garaşly. Ine ony eýdersiňiz, üstünden buýruk berip oturýar-da, prezident sen oba hojalygda hiç zat düşüneňok-a. Prezident, sen dentist sen. Hiç zat düşüneňok oba hojalykdan. Näme edeňde näme etmeli, näme edeňde ýeri tarp neme getirmeli, ýagdaýa getirmeli. Sen şu zatlara düşünmeýäň, ýöne burnuňy sokýaň. Ine awialiniýalar bar. Samolýotlar bar. Şol bir zadyna gol çekmese hiç zat bir çöpem gymyldamaýar başy. Şol bir samolýot alynjak bolsa-da şondan rugsat soramaly. Awialiniýa diýilýän zat bir nezawisimyý bir organizasiýa bolmaly, nezawisimyý bir kompaniýa bolmaly. Öz başyny özi çaraýan bolmaly, islendik samolýodyny alyp bilýän bolmaly. Islendik ýurtlar bilen aragatnaşygy sazlap bilýän bolmaly awiakompaniýa ine şol. Ýöne näme üçindir ine biziň Türkmenistanda ine Russiýada şeýle. Putin bir zada gol çekmese hiç bir çöp başy gymyldamaýar. Şu Putin gol çekmedik bolsa, ýaňky Ukrainaň üstüne-de çozulmazdy. Ýa bir giden adamyň jany biderek ýere ýaňky haram bolmazdy. Başy gurban bolmazdy şolaň. Ýöne men muny umumy getirip aýtdym-da, şol hazyna ýoklugy görünýär. Näme üçin? Sebäbi uly kompaniýalar bar, ýaňky nebit bolsun, gaz bolsun, beýleki pudaklar bolsun, islendik ol agaç diýdi, ýene diýdi, tokaý diýdi, bulaň hiç birem. ýaňky garaşsyz däl. Bulaň merkezi banklaram garaşsyz däl. Oturan ýerinde Nabiullina bar. Näme oň ady, näme ady ýadymdan çykdy. Ana şo bul Aý şol şol biziň tatar gyzymyz. Owa. Ana şoňa buýruk berýär. Plança milliard plan ýere geçirersiň diýip. Bulam öz goluny çekmeýän ekeni. Ýok, men ony etmeýän diýip çykyp gitýär diýýär kabinetinden. Onam näme edýän ekeni? Özüne derek äri gol çekýän ekeni. Hiç hili dahylly ýerem ýok. Äriniň o banka. Hazyna ýok bolanda, hazyna ýok bolanda prezidentler ýa özüne göwni ýetýänler ine şeýdip buýruk berip plan ýere plança milliard geçir diýip oturýar-da. Indi şu hazyna ýok bolsa el goýup bilýärler. Islendik adam penjesini uraýýar. Ine şu Türkmenistanam ine şolar ýaly bir görkezme esbap, ýaňky naglýadnoý posobiýe biz üçin. Hazynaň ýoklugy. Ine şuny men size bir watandaşlara neme edip bereýin diýdim. Hazyna ýok ýerinde döwletler nähili işleýär? Emma hazyna bar ýerinde döwletler nähili işleýär? Onam daşyndan görseňiz, görýänsiňiz, özüňiz bilýänsiňiz, tapawudyny bilýänsiňiz diýesim geldi. Ine meselem Amerika. Hazynaň biz bardygyny bilýäs, emma kimler otyr o taýda ýa ýaňky sen alabiljekmi baryp eliňi neme penjäňi urup şo taýdan pul goparyp goparyp alabiljekmi alabilmejekmi o zatlar görnüp durda iň bärkisi Baýden şu döwletiň prezidenti Amerika Birleşen Ştatlaryň prezidenti emma şol oturan ýerinde prikaz berip buýruk berip hany pylança milliardy Ukraina ugradyň ýa pylança milliardy Taýwana ugradyň diýip bilýän däldir. Ýok. Haky ýok. Haky ýok. Güýji ýetenok. Prezident emma güýji ýetenok. Hazyna bir prezidentden hem bir güýçli bir edara. Prezidentiň ýaňky neme orny bar, tagty bar. Şondan hem güýçli, şondan hem bir güýçli hazyna diýilýän zat prezidentiň tutup oturan orny bar. Şondan hem güýçli bir zat. Ine şonuň güýji hemme zatdan güýçli bolany üçin döwlet edil neme ýaly ýaglanan araba ýaly tigirlenip dur. Indi şu hawa şu barada indi sizi men gürletmek isledim bu gün. Men açyş edip berdim. Indi şol Türkmenistan şu hazynasyz näçe ýyldan bäri hazynasyz. Ine şondan başlaly. Döräli bäri. Döräli bäri diýeli. Oň nämedigini bilenoklar hem görgüliler. Neme Indi bu niresinden başlaýyn? Biraz ortaragyndan başlaýyn, soň başyna-da iner, soňuna-da çykarys. Oba düşünikliräk bolar ýalak. Ýaňky döwlet sisteminde o bu monarhiýa bolsun, patyşalyk, soltanlyk bolanda-da ýaňky hazyna bolmalydyr, oňam funksiýalary bolmalydyr, oňam hasap kitaby, hemme zady bolýandyr. Patyşa döwründe-de. Osmanly kinolaryny seredýänsiňiz, şonda-da hazyna bardyr. Şol hazyna ýazgyly, biri jogapkärdir, biri nemedir. Hazyna diýilýän zat şeýle bolýar. Ýöne Türkmenistanda bir geň ýagdaý boldy. Ony adamlar üns berenok-da. Ýaňky hökümediňem, ondan hökümede garşy adamlaryňam ikisiniň hem bir duşmany bolan bir gatlak bardy Türkmenistanda. Ony siz bilýän dälsiňiz, o sebäbi oň hiç bir sesini çykardanoklar, nemedenoklar, ses haky ýok-da. Mümkinçiligem ýok. Ýaňky intellektual tehnokrat, oňa býurokratiýa diýilýär-de. Türkmenistanyň ýetişen, o-da kän däldi, barmak basyp sanar ýalak derejede býurokratiýa ýetişipdi-de Türkmenistanda 70 ýylda. Şol olar tehnokrat adamlar, işiniň eýesi Şolar Nyýazow şolary özüne duşman edendir. Nyýazowa garşy bolup ýörenler hem duşman. O duşmanlygyň sebäbi bilgi bar. Hem bilgi bar, hemem ýaňky tehnokrat adam etmeli zadyny ýalňyş bolsa bunyň ýalňyş diýýär-de. Bu bolanok diýýär. Näme şony iki tarapdan dem edip ýok edilendir. Ýöne gaty halkyň gözüniň öňünde etdiler-de. Hezil edip etdiler. Ol adamlar köpüsi ogry boldy, köpüsi terrorist boldy, ýene biri pylan zat boldy. Şol bilgi nemäň garşysyna ony kim komandowat edýär, kim neme edýär belli däl, ýöne netijede şolar ýok. Neme? Şolaryň içinden bir biri galany ýek-tük. Şu wagt şolaryň birem ine sen sorag berip otyrsyň da şu zat aýdyp ber diýip, şolaryň biri men bolmaly diýmek. Diýeme, döwlet sistemasynda garaşsyz bolmaly, hökmany garaşsyz bolmaly gurluşlar bardyr. Şo gurluşlar garaşsyz bolmasa, o döwletde o gurluş ýok diýmekdir. Onuňam gaty düýpli sebäpleri bolmalydyr. Ine, şolaryň iň esasylarynyň biri hazynadyr. Hazynadan soň Merkezi bank gelýändir. Bularyň ikisinden hem öňde adalatdyr. Hukuk sistemi garaşsyz bolmalydyr. Bilim sistemi syýasy nemeden garaşsyz bolmalydyr. Ýene-de baý ýadymdan çykanlar bolsa soň ýadyma düşse aýdaryn. Ol indi biz hazyna barada gürrüň edýäs-de, şonuň daşynda aýlansak dogry bor. Ha, hazynaň gerekliginiň sebäbi ne hökümet mysal üçin apparat, hökümetiň apparady bar. Ony kim saklamaly? Oňa pul nirden gelmeli? Hazynadan bermeli. Hazyna berýär-de. Türkmenistanda köp partiýalyk ýok, ýöne bir partiýa bar. Şo partiýanyň puly nirden gelmeli? Hazynadan gelmeli. Köp partiýalyk bolanda-da, ýagny partiýalaň nemeleň nemesi çykdaýjylary bir bölegi hazynadan gelýändir. Gapdalyndan bagyş edip hem alynýar, ýygnalýar welin Ýöne döwletem hazyna-da berýändir. Şol hazyna döwlet diýmekdir. Indi hasap berilmeýän bolsa, hazyna diýilýän zat şonuň üçin hem hasap berilmeli ýylda halk halkyň öňünde, hökümetiň öňünde elmydama hasap berip durmalydyr. Ne şunça geldi, şunça çykdy, şuny şu taýyk, şu taýyk näme etdik. Hasap berilmeýän bolsa o ýok diýmekdir. Oň subutnamasy şol. Ne siz hazynaň 30 ýylda hasap berşini eşidipmidiňiz? Ýok, eşiden dälsiňiz. Indi men hökümetde işläp ýördük-de. Biz mysal üçin reforma edýärdik. Suw, ýer reformasyny. Hazyna buňa pul goýbermeli. O reforma milliardlap pul goýberilýän reforma. Ol ýöne howadan edilýän zat ýok, edilmesi mümkin hem däl. Ne hökümetiň ýa býujet dik geçýärdi sowet döwründe. Hasap kitabyna seretseňiz, o-da bolmaly. Ýa şu reformalara goýberilen pul ýokdur. Ýöne reformany edip ýörüs. Ony hemen hasabyny edýäň diýip, o ýakamdan tutup bilerler. Öz gazanan nemelerimizi hasabyny edýär. Ya, bu näme partizançyna, hawa, hawa, bu şeýle. Ya sen etmeli däl. Tamam. Hökümet pul bermedi diýip etmänem bilýäňde. Ýöne biz edip başladyk. O institut açdyk. O o da býujetde ýok. Oňa pul özümiz tapyp bermeli. Ne? Reforma barada ýörite institut açdyk da. Özüm e, hiç kim gol çekenok, gorkýar. O men özüm gol çekdim. Ministrem gol çekenok. Özüm Hey, bir bir zam ministr bir institut açmaly güýji ýetýärmi sen? Ustaw neme boýunça da. Kada kanun boýunça-da hukugyň ýok. Ýöne bolmasa bolanok. Hiç kimem edenok. Biri üstüne almaly. Sen üstüne alýaň. Sebäbi şol işi etmeli. Şol bolmasa bolanok. Ine şu wagt biz 30 ýyldan soň şol işlere dönüp barmaly bolýarys-da. Özem gaty kyn şertlerde, uly-uly ýitgilerden soň. Sebäbi o bir demäň fundamenti. Ine hazyna bolmasa, ine şu zatlaram ýolda galýar. Ya bunu hazynany näme üçin ýok etdiler? Öň büdjet diýip bir uslovno neme bardy ol hazyna bollugy däl özi büdjet. Hazynaň ýerini neme diýen sowet döwründe şolar ýaly sistema diýip. Biz şu aýdýan zatlarymyzyň hemmejesini Türkmenistan guruldy diýilýän günden başlamaly zatlar da. Şu hazyna. Hazyna şo wagt dikeldilen bolsa, o köp zat suwuň ýüzüne çykardy. Kimiň kimdigi, nämäň nämedigi, sebäbi hazyna işläp dukan. O kim näme getirdi, kim näme göterdi, hemmejesiniň hasaby çykyp dur. O kim näçe salgyt töledi, kim tölemedi, o kime pul berildi, kime başga neme, hazyna kim el urdy. Diýlen zadyň hemmejesiniň nemesi, ýa ähli poh suwuň ýüzüne çykýar-da. Ol orslar diýýär, löhki neme diýýär diýip, suwaýt diýen zatlar şo. O ýüzüne çykýar. Ine hazyna şo zatlary ýüze çykarýar. Şo zatlar ýüze çykmasyn diýip, bu hazyna barada gürrüňem edilýän däldir. O takyrdy tükürdi bilen bu zatlara hiç kimiň akyly, nemesi ýetmez ýalak. Neme diýendir, o zatlardan çala baş çykýan adamlaram dogry jümri halk duşmany, ýene gör, ýene neme. Bar işlerem şodur. Syn edip göräýiň, 30 ýylda hökümet tarapdanam, hökümetiň garşyndaky tarapdanam şu döwleti düýpli gurmaly, şular ýalak reforma etmeli, o syýasy reforma, ykdysady reforma etmeli diýlen ritorikany hiç kim eşiden däldir. Döwletiň özem şony orta çykarýan däldir, sebäbi bilenok, kompetensiýalary ýok. Iki tarapyňkam ýok. Ýöne-de ýok däl. Nol. Nä, şu adam seredip görsün. Zat çykýan däldir. Nol. Noluň hem aşagy. Şo güpürdiler, takyrdylar. Başga bir neme. Nä, hazynaň nemesi gaty bir önemli zatdyr. Ony nä bilerek biz 3-4 ýyldan soň çykardyk adamlar bu biraz nemeder ýalak. Indi şu orta çykan soň o suwuň ýüzüne ýaňky ýeňil zatlaryň hemmesi çykar ýuwaş-ýuwaş. O kim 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 näme, kimiň näme agramy bar? O kimiň näme nemesi bar, o aýyp ýeri bar, gowy ýeri bar. Ine, hazynany aýna ýalak etseň, hemme zat görnüp durandyr. Ol boş gürrüňler, odur-budur zatlar hemmejesi çöpe gidýär. Näme, hazynaň nemesi gaty uludyr, ýöne hazynany dikeltmän sen hiç zadam edip bileňok. Näme, biz demokratiýa gurjak diýip gygyryşyp ýörler-ä. Demokratiýa gurjak bolsaň, köp partiýaly bolmaly diýýärler. Hawa, okey. O partiýalara-da bir pul bermeli. Hazyna. Sen hazynaň gürrüňini etmän partiýa gurjak diýýäň. Demokratiýany gurjak diýýäň. Mut ýerde, boş ýerde. Aç halk. Sen demokratiýaň näme etsin? Çörek ber diýýär. Ol ilk bilen şu gurulmaly zatlary dikeldilmelidir. Ha, indi şuňa garşy bolan tarap bolan adamlar öz-özi o ýa suwuň ýüzüne çykyp başlamaly. Ya, gitjek ýeri ýokdur. Şuňa garşy adamyň adynam sorap durmaly däldir, ýöne gyra neme bermelidir. Ýa, ýüzüp ýören nemedir. Jemgyýet üçin. Önümi şonlar ýalak diýme o bolýar. Men e, bilmedim. Düşündirip bildimmi, bilmedimmi? Maňa sorag bermeseňiz men e, biraz çylşyrymly düşürýär, düşündirýän diýip arz edýärler. Şolar ýalak arz kän kän gelýär maňa. E, hawa, dogry. Sapar aga maňa düşnükli, watandaşlarymyza da düşnüklidir diýip e, umyt edýän. Indi neme barada e, soragym ýaňky zaýomlar barada. Bir wagtlar sizem bilýäňiz ony, meniň ýadyma düşýär, çagadym ýöne. Zaýomlar berilýärdi. Ullakan bir standart list ýaly. He, ullakan bir standart list ýaly bir pul ýaly. Hawa, pula meňzeş, ýöne standart list ýaly ullakandy. Hmm. Onsoň halk, millet ýaňky öz alan aýlyjagyny bankdan hasap açyp, şoňa-da goýýardylar. Oňa-da bir knižkajyk berýärdiler, kitapça. Kiçijek. Näçeräk aldyň, näçeräk goýduň, şoňa ýazylyp durýardy. Ine şonuň şo zatlaryň näme üçin edilendigi, onuň halka getiren peýdasy barmy? Ine şu barada siz o döwürlerde gowy bilýänsiňiz. Men-ä çagadym welin. Şony bir agyz aýdyp berseňiz. Indi şu wagt Ýemen ýaňky zaýomyň demesi ady üstündedir. Zaým diýýär-de, karz alma diýip. Döwlet halkdan karz alýar diýmek bolýar-da, zaým. Oň manysy şol, ondan döwlet şol zaýymy ýaňky halkdan alyp biler ýalak, halk göwünli neme eder ýalak, o şol zaýymy alana ýaňky şoň prosedini plan çetjek, plan çetjek diýip motiwirde edýär-de. Sowet döwründe o kagyzlar bardy. Gaty kändi özem. Soň hemmejesi köýdi, nemetdi, mikan diýdim. Men şondan peýda görenini eşitmedim. Oňam sebäbi bar. Bu bu zatlaryň işlemesi üçin Bu zatlaryň işlemesi üçin ýaňky garaşsyz bolmaly zatlar bar-da. Merkezi bank garaşsyz bolmaly, hazyna garaşsyz bolmaly. O hukuk çykarýan, ýa kanun, adalat garaşsyz bolmaly. Bir döwletiň içinde şolar garaşsyz däl bolsa, onda bu zatlar işläp bilenok. Şolar garaşsyz bolan ýagdaýynda ine Sowet Soýuzy ýykylyp gitdi-de. Ýöne şo gurluşlar garaşsyz işläp duran bolsa, şoň öwezini şolar dolýar. Dolmaly. Oň ýitip gidýän ýeri bolmaly däl-de. Sebäbi dur, ýöne garaşly bolan wagty ony aýyrýarlar-da, adyny üýtgedip başga zat açýarlar. O gitdi diýýär, ýok diýýär. Ýa funksiýasyny üýtgedýärler. Men bilemok diýýär, öň başga zada beripdir. Ine, Sowet Soýuzy. Ýok-a şu wagt. O kimden sorajak? Oňa kim jogap berjek? Ne? Ýaňky bir döwletiň döwlet bolmasy üçin, oňa dünýede-de, halkynyň öňünde-de bir ynamy bolmasy üçin, ýaňky garaşsyz bolmaly zatlar hökman garaşsyz bolmalydyr. Şony garaşsyzlykdan mahrum edýän neme döwleti eline geçirýän adam bolýar. Gurluş bolsun, bir adam bolsun, üç adam bolsun, tapawudy ýokdur. Döwleti eline geçiren adam, ýa topar. O konstitusiýada ýazýandyr. Döwleti hiç bir şahs ýa-da topar elle geçirmek gadagandyr. Hemme konstitusiýada ýazylýan. Sözlemler üýtgeşik gurulýan bolmagy mümkin, ony hiç kim döwleti eline geçirme haky ýokdur. Hazynany eline geçirdiň, döwleti eline geçirdiň diýmekdir. Ondan e, türkmenlerden syr höküminde gizläp ýörülen zat o şu güne çenli neme edilýän däldir. Bir adamlyk döwlet bolýan däldir. Bir adamlyk döwlet bolup bilýän däldir, bolmasy mümkin hem däldir. Soltan adam bolanda bir adamlyk bolýan däldir. Ýöne Türkmenistanda 30 ýyllap bar. Bir adamlyk döwlet bar. Diýmek döwlet däl. Ony bildirmejek bolup her tüýsli tapyrdy, tüpürdi, güpürdi, aýdym saz, çäre, näme, hemmejesiniň nemesi şo zatlardan adamlaryň, halkyň nemäň. Ünsüni başga ýerik bölmeli. Ony biläýjeklerem ýok etmeli, o biläýjegi ýetişdirmeli hem däl. Bu zatlary uniwersitetlerde, mekdeplerde sapak bermeli zatlar da. Sapaklary diňlän dälsiňiz, hiç kim görýän dälsiňiz. Sebäbi döwlet biriniň elinde. Bermejegem bolsa, ýa bilim sistemasyny durşuna çökermelidir. Ýani çökerdiler hem. Ony görüp ýörsüň. Üç nesili jahil ýetişdirdi. Hazynaň nämedigini bu ýaňky iki goşmak iki deňdir dört ýalak zat. Aslynda, ýa döwlet gurluşynda. Şuny biz ine bir aýlap düşündirmeli bolýarys. Onuň ýöne mülligini. Parallel nirde çatyşýar diýýär. Hawa. Hawa, ondan şol dalak neme geçmeli, paralleller nirde çatyşýar diýýär. O paralleliň hiç wagt hiç ýerde çatyşmaýandygyny. Ana o bilim demänem şo derejä düşüripdirler. Onam ýörite diýerler. Ýa döwletiň bir adamyň eline geçeniniň subutnamasy şo zatlar görünip durandyr. Şuny gör neme etmejek bolubam halky jahil neme etmeli. Hem gorky aşagynda saklamaly. Gürleseň ine seni öldüris diýmeli. Ýa eýderis, beýderis diýip. Ýaňky döwletiň hiç wagt ne şu ýagdaýda hiç bir funksiýasynyň işläp bilmejegini ne düýn bir ýagdaý boldy men emelerde okadym. O bir buluç ýigidi öldürdüler gynap KGB-da. O şony ýaňky özi öldürdi diýip prokuror neme berýär. Türkmenistan prokuror. Ady familiýasy bar oň, ady familiýasy bar oň. Owa. Kagyzyň aşagynda. Bu ýerde prokuror şo nemäni berýär. Ýöne prokuror başga bir zadam berýär. Ýöne hiç kim raşifrowkasyny edenok. Prokuror Türkmenistanda hukugyň hiç wagt bolmadygyny we bolmajakdygyny men yglan edýän diýýär. Bu şoň nemesi tekstiň perewody şo. Edil özi. O taýda hukugyň hiç wagt bolup bilmejegini yglan edýän. Men diýýär, şony diýýär size yglan edýän diýip, şol näme mazmuny şol. Ony ýöne başgaça okatdyrjak bolýarlar-da. Sebäbi adalat garaşsyz bolmasa, o taýda adalat bolup bilýän däldir, bolmasy mümkin hem däldir. Öňem şeýledi, diýmek, öňem bolmadyk. Şoň üçin biz ýa türmeler barada men her sapar nemedem ýadyma düşýär-de. Türkmenistanda türmelerdäki adamlar näme jenaýat edenem bolsa boşadylmalydyr. Hemmesi ýeke biri galmaly däldir. Kim şolary şo taýyk salan adamlar bar bolsa, şonda-da bir ýerlerde eli, aýagy, yzy ýa-da goşandy bar bolsa, şolar jenaýatçy şolardyr. O bilip etsin, bilmän etsin, ýöne ýa adalat şeýle işlemeli, başgaça bolanok. Şonuň üçin ine şu wagt ýa prokuror şol ölüm jezasyny neme etdi-de. Şol adamyň şol özi öldüren ýalak neme jenaýatyň nemesine neme diýdi. Sebäbi bular ýalak beýanat bilen Sen ýüzlerçe, müňlerçe ýa-da millionlarça adamyny öldürmäge rugsat berýän diýen ýalak deme e, permana gol çekýär-de. Hmm. Ya bu zatlar e, ýa okalanda şeýle okalmaly-da. Ya Ogulnur Baş prokuroram däl-de zamestitel diýip ýazylgy. Hatda tapawudy ýok. Ol edaraň adyndan aýdýar. Oňam başy bardyr. Baş prokuratura diýip ýazylgy ýokarsynda. O baş prokuratura bolsa oňam başy bolmaly. Hmm. Şoň adyndan berilýän bolsa başy jogap berýändir. Hmm. O Türkmenistana bir adamlyk döwlet bolsa, onda ýokardaky adam jogap berýändir. Ähli zada. O bir adamlyk bolmaňam şolar ýalam jogapkärçiligi bardyr. Türkmenistanda bir zat bolsa diňe şol adam günäkärdir, başga adamlarda günä относительно bardyr. Bulaň edýän jenaýatlary gaty uly. Hawa. Sanap buny aňyrsyna çykar ýaly däl. Hawa. Gaty aýylganç. Gaty aýylganç. Indi Sapar aga nämä gelsek, ýaňky hazynaly meselä gelsek, ine halkda sorag döräp, intäk halkda kän sorag dörärmikä diýän şu babatda. Ine ýaýdanýan adamlar bardyr. Şu hazynaň nämedigine düşünmän pul goýasy gelmeýän adamlar bardyr. Ýüregi bilen, jany bilen, teni bilen goşuljakdyr, goýjakdyr, pul ýatyrym etjekdir. Olaňam çagasy, çugasy bar, olaram çaga eklemeli, olara bilim bermeli. Ine, şu barada bir garant hökmünde şo pullaryň ýitip gitmejegi barada, şo pullaryň gitdigiçe-de hümmetiniň beýgeljekdigi, hümmetiniň güýçlenjekdigi barada şunam bir aýdyp geçseňiz. Hmm. Düşnükli bor ýaly halka. Ine şondan ýaýdanýan adamlar e, ikuçsuz bardyr. Badyr, badyr. Neme? E, şu kemine diýip dilime ucuna gelip dur. Şu kemine meni kän gürletdi öýdýän. Başlarsyň. Neme e, hakykatdan hem şeýle e, adamlar şübhelenmäne de, nemetmäne de haklary bardyr. E, sebäbi ýalanyň içinde 150 ýyllap ýalanyň içinde ýaşap ýördi. Ýaňky käbirleri bilen söhbet edemizde samimiýet barada neme diýse bu söz biziň sözümiz däl diýýärdi. O samimiýet o türkmeniň ata-baba ulanýan sözi sözdür, hem manysydyr, bu bolandyr. Ýöne soňky 150 ýylyň içinde ulanylmaýan bolmagy mümkin. Şoň nämediginem demedenoklar. Hasam beter, meň synlamam şu Ahal tarapy bar. Şo tarap hasam beter neme eken. Ýöne ýalana ýöne ýugrulypdyrlar-da. Sypaýyçylyga, ýalana, neme hiç neme ýok. Onuň ýalan sözleýärler, ýalanyna da bir ynanmalymyş. Olar ýalak bir talaplaram bar. Sen ýalan sözleýäň, saňa da ynanmasalar bundan. O, sen gadym duşman bolýan, sen ýalak şeýleräk nemeler bar. Şoň üçin ynanmazlyga nemeler bar. Manylar ýiten soň şeýle. Ýöne bu döwleti biz türkmenler bolup gurmaly. Başga biri gurup bilmeýär. Başga biri hem gurup biler, ol siz bolmarsyňyz. Siziň gerek ýeriňiz bolmaýar. Düşünýäňmi? Men nä şu wagt şony gur diýseler, daşyndan her ýeriň özünde ýeterlik bir artyk spesialisti bar. Tender edip gerek spesialistini dünýeden ýygnap gurjak ýaly edip bilýär Türkmenistan. Ýöne size ýer galmaz. Şonuň üçin watanyňyzy, ýurduňyzy siz gurmalysyňyz. O siziň ojagyňyz. Sen ojagyňy başga biri gurup berse, oň işiniň eýesi kim bolar? Şony düşüniň. Ha, ony e, birden gowy bolmy, erbet bolmy, o zatlaryň hemmesi size bagly. Ha, ýöne e, şony işletjek adamlar düzgün bilen, özem şeffaf, e, transparant şekilde ýörediljekdigine şul adamlar güwä geçýär. Menem şolaryň biri. Özem 3-4 ýerde kontrol bar. Köp ýerde-de demäni ýazylym ýa-ki robot diýeýin kontrol edýär-de. Adam faktoryna boldugyça minimuma düşürýär. Özem gelen gidenem neme. Ondan aňyrda nämäň bardygyny bilýär. Türkmenistanyň potensialy. Gaty ullakan, onuň barada gürrüň etdik-de. Hazyna diýmek Türkmenistanyň ähli potensialynyň eýesi. Bu zatlaryň hemmejesi şu günki görýän, bilýän, eşidýän nemeleriňiz bardyr, baýlyklar ýeriň astynda, üstünde hemmejesi hazynaňkydyr, hazynaň eline geçmelidir. Hazyna-da halkyňkydyr. Indi e, eliňe geçirjek bolsaň göreşmeli, şeýlemi? Ummasyz zat bar. Oň özi gelmez-ä. Özi gelende içinde sen bolmarsyň. Şoň üçin buňa ne her kim ha şoňa tarapmy däldigimi, iň bolmanda şoňa garşymy ýa men şo taraplymy diýlen soragym ortada dur-da. Sen şo taýy hiç bir goşant goşasyň gelmeýän bolsa, şony nem etmek islemeýän bolsaň, sen bahanaň bolup biler. O bahanaň hiç zada ýaraýan däldir. Soň soň hasap real nämä gelýändir. Soňunda. O sen nemäň barrikadaň o tarapynda. Ýa öz halkyň duşmany bolýar. Ine diýýän suw hemme kişini suwuň ýüzüne ýa pohy ýüzüň suwuň ýüzüne çykarýar-da. O ne pohdugyňyz orta çykýar. Başga bir hiç bir düşündirişem ýok. Sen ynanýan, ynanamok diý. O o seň nemäň däl. Ýöne biz şoňa garamazdan şuň peýdasyny düşündirmeli-de. Şo taýda şuňa bir manat goýýan belki-de million manat alýandyr. Sebäbi şo baýlyklar size halky dargamaly-da. Halka açylmaly. Zawod fabriklerem, şu gurlan otellerem, ýeriň aşagyndaky baýlygam hemmejesi halkyň eline geçmeli. Topragyňyzam. O, nädip geçmeli? Şony geçirmäge gatnaşan adamlaryň nemesi, gatgysy bar adamyň paýam bolmaly. O, suw getiren bilen küýze degen döwen deň bolup bilmeýär. O, sen-ä bärde gorkdum, ürkdüm, ynanmadym, ýene bir zat, o, diýip bahana edip gyraja oturjak. O birem o gije-gündiz suw daşajak. Gazananyndan 5 manat ýygnap şo taýyk berjek. Ýurdy gurjak. O senem mümkinçiligiňem bar, demäňem bar. Gyrada ynanmadym, ýa görmedim, düşünmedim. Diýip gyrada kümsüklik, ýa türkmeniň demesi-de obşi. Şoň bilen gyrada galjak. Hawa. Galyp. O-da seň öz işiň. Ýöne ertir meň paýymy berdik gygyrma. Paýyňy öňki nemeden aldyň diýmeli bolýar-da. Şu nemelerde. Ha onam ýalňyş alan bolsa getir bärik. Onam hazyna tabşyrmaly. Adalatly. Hawa. Başgaça nädip gurjak? Başgaça da bu gurulma nemesini bilýän adamlar bolsa çykyp aýtsynlar. Ýa iň öňde göz öňüne tutmaly adam adalat, hemme zat adalatly etmeli. Hawa. Hmm. Indi şu ýerde Sapar aga bir iň soňky soragymam bereýin men size. Hmm. Buna mine halkdan hökman geler bu soraglar. Bardyram içinde ýöne aýdybilmän ýörenlerem bardyr. Ine ýaňky mülk Türkmenistanyň mülki diýip ýaňky gurlan derek biderek gurlan obýektler bar, zawod, fabrikler, ulanman ýatan zawodlar, fabrikler, ýeneler ýaňky sehler ýeneler. Ol oteller, başga-da binalar bar. Ine banka, bank diýip gurýarlar, boş ýatan banklar bar. Men aýdýan indi şul obýektleriň hemmesem ýaňky ýerem, hemmesem şoňa girýär-de mülke. Şeýlemi? Hawa. Indi Ine şular satuwa çykarylar. Sebäbi boş duran hemmesi obýektler. Boş dur. Ýöne pul aklamak üçin gurulan bular. Biz düşünýäs oňa. Ýöne ýönekeý halk düşünýärmi, düşünenokmy, ony biljek däl. Ýöne düşünmeýänleň aýdýan zady, aý gözelleşdirýär-ä ine Türkmenistanyň içini, territoriýasyny. Şo owadan bir bina gurulsa, Türkmenistan gözelleşýärmiş. Ol o bir giden pul ýuwulýar o ýerde. Onuň seň agzyňdaky çöregiňi, seň iýjek agzyňdaky çöregiňi alyp gurup otyrlar, ondan habary ýok. Ýöne indi meniň e, şeýleräk soragym bar, ýaňky obýektleri satuwa çykarylanda, e, meselem, auksion bolar diýeli, aýdaly, auksionda goýular. Indi halkam e, ses berer. Haýsy obýekt kime näme ýaraýan bolsa, kim näme ýöredip biljek bolsa, şo ýerden başga bir, meselem, bir otel aldyň boş dur. A men şo ýerden sadik açjak. Ýa bir bir mekdep, bir zat öwredýän mekdep, piýa, piýano öwredýän muzykan neme mekdep, neme muzykalny mekdep açjak. Aý tapawudy ýok. Dogry dälmi? Bir islän bir zadym etjek men. Hökman otel, e, neme turistik neme däl-de. Bir şo töweregiň ilatyna derdine ýarajak bir zat açjak men, meselem aýdýan-da. Indi şony satylanda, auksion bolanda, birinjiden-ä bahasy näceden başlar? Sebäbi ol obýektleň aňyrsyna seretseň, oňa bir 50 milliona durýan bir neme bolsa, ony kim bilýär 1 milliard edip goýdularmy, kim bilýär ony 500 million etdilermi, belli däl oň bahasy näçe edip alnany. Indi şoň bahasy näçeden başlar? E, patalogy näçeräk bor? E, bul neme? Ýaňky beren berjek sorag şu. Düşündim, düşündim. E, ikinji soragyňy bermäkäň şu taýda şuňa jogap bereýin. E, neme bolýar? Bu zatlaryň hemmejesiniň çözümi e, gaty aňsatdyr, açykdyr. E, biz bazar ykdysadyýetini gurmaly diýýär. Hökmanam bazar ykdysadyýeti bolmaly. Bazar ykdysadyýetde arz talap diýip bir zat bardyr. Spros i predloženiýe diýilýär. Orsça öwrende şeýle bolýar. Türkmenler muny bilýän däldir. Bu da samimiýet sözi ýalak arz talabyň nämedigini biz 150 ýyllap eşidemizok. Bahany şo bildirýändir. Ol obýekt milliard dollar bolsun, çykararsyň. Bir dollara hiç kim almasa, o bir dollara berersiň. Sebäbi hazyna akyl bilen işlenilýän zatdyr. Şo bir milliardly zadyň durmasy saňa günde 500 müň, ýa 5000 ýa-da bir manat zyýan getirýän bolsa, şony hazyna bir dollara bereni amatly görmelidir, görýändir. Hazyna şeýdip işleýändir. Ondan auksiona çykarar. Ne? Bir dollar kim iki berjek diýer. O biri iki berer. Ol milliarda ýetmegem mümkin käbir obýektler. Ýöne hazyna ir pul goýanlar bardyr. Olaň nemesi, ýa beýleki köçedäki manat bilen olaň elindäki manadyň tapawudy ýer bilen gök ýalakdyr. Ondan deňräk neme bolanda-da ilki öňürti neme şolara berilýär. VIP-mi? Hawa, altyn nemesi bardyr. Şeý diýip aýdaýyn, düşünikli bolar ýaly. Zolotaya aksiýa diýilýär. Hawa. Hawa. Şoň bir aksiýasy, ýa eýleki nemäň sesiniň 50-sine deň bolýar-da. 50 plus 1 diýilýändir. Hawa, ýa başga nemelerde, biržalarda men kän oýnadym-da. Da şwedleňkide A diýip bir aksiýa bar. Şo bir nemäň B diýibem bar. B bolanda obşi halka açyk neme. A aksiýa, ýagny ses. Sen ses hakyň bar-da. O sen eýýäm eýe nemesinde. Şo ses hakyň näçe köp bolsa, şirket hem seňki diýýärler bolýar. Obşi düzgünleri bar, nemesi bar. Bärde-de ýaňky 10 kategoriýaly neme şu wagt göz öňünde tutýas. Buň detallaryny işlärler, işlener. Kim näme goşant bolsa, şolaň öz neme kategoriýa bölünýär-de. Birden 10-a çenli. 10-y iň ýokarsy. Ýaňky iň aşaky bir bolsa, o-da 10-da. Şo bir zat. Demedi. Şonalak ondan bu bir başlangyçdyr. Ýa nemäň sakasy. Bundan öň siz hazyna görmedik bolsaňyz, hazynaň nähili işleýändigini bilmedik bolsaňyz, indiden soň bilip başlarsyňyz. Ony düşünmek üçin bir topar äpet-äpet firmalar dörändir. Soňky 10 ýylyň içinde, 15 ýylyň içinde, hadi 20 ýylyň içinde diýeli. Olardan da Google diýdi, mysal üçin Amazon diýdi, Microsoft diýdi, Intel diýdi. Hersem näçe 100 milliard dollaryň üstünde kapitalizasiýasy bardyr. Şolar başlanda 10 million dollar bilen başlandyr, 5 million dollar bilen başlandyr ýa-da minusdan başlandyrlar. Şo şo wagt şo taýdan 5 manat aksiýa satyn alan bar bolsa, şu wagt şol 500 million, 700 million, belki-de milliard dollarly neme bardyr. O bir bir boýaçyň gürrüňini edýärdiler, men bir statýada okadym. Ýa Google bolmaly, ýa Facebook bolmaly. Haýsam bolsa şolaryň biri. O ilk başda, ýa ofis tutýarlar, daşy görer ýalak däldi. Şuny boýajak, neme etjek bolýarlar welin pullary ýok görgüli. Şu Facebook bolmaly düşüşimçe. Ondan bir şirkete haýyş edýärler. Sen boýap ber bize. Hem saňa 5 tane aksiýa bereli. Diýýär. O da pikirlenýär, bolýar diýýär. O ýöne nebsi agyryp bolýar diýen bolmagy mümkin. Gelejekde näme bolýanyny bilmeýän, düşünmeýän hem bolmagy mümkin. Ýöne edip berýär bu aksiýasyny alýan. Şol 8 million dollarlyk şu aksiýa şu wagt şonun alak bahasy bar. Hä, Türkmenistan ol e, şirketleriň hemmejesiniň toplamyndan hem e, gymmat, ýa Türkmenistan hazynasy. 100 trilyonyň üstünde neme çykmaly hasaplar boýunça. Hawa, siz şo trilyonyň 10-20 müň dollar berip 50-60 milyonyny eýe bolanyňyz zeleliňiz hem etmem. Ony düşünip görüň. Ha? Bolmasa siz ne türkmeniň bir häsiýeti bardyr bolýa. Ne toýlary zada görýänsiň. Şu adyny çykartjak bolup bagşa 5 manat ugradyp o adyny çykaryp mana planyň adyndan plan aýdym diýip o gygyrdýandirler. Bilýäň dämi şony? Biri birinden galmajak bolup edýändirler. Ne bu da şonun alak ne şoňa pul berýän bolsaňyz siz gelejegiňize em edip bileňzok. Adyňy çykartman. Owa. Ýok, bärde ady agzalmanda da bu adyň o taýda sen adyň aýtdyrýaň adamlar ertir o serhoş kelle ýadyndan çykarýarlar. Bärde sen ömürlik galýar. Ýa saňa ID nomer berýärler. Awa, awa. Sesiňi çykarman bereňde-de sen ýa adyň tutmaňda-da seň nemäň eýýäm ýazylgy, gitjek ýeri ýok. 5 manat berseň 5 manat datasy, nemesi baza danlyda dur. Awa, onuň ýaňky auksion nemesinem biz entäk Türkmenistana barmakak şu taýlarda eýýäm oň altyapysyny edip geçirip başlamakçy. Ana. Ana täzelik. Sebäbi, oňam sebäbini aýdaýyn. Oňa näme üçin şeýtmelidigini hem aýdaýyn. Oň sebäbi Türkmenistanyň 60% halky daşynda. Ana. Ýurduň eýesi daşynda. Owa, siz buny kabul ediň etmäň. Ýöne de facto şeýle. Siz gysyp çykaryň, kowup çykaryň ýa-da şertlerini ýaramazlaşdyryp çykaryň, ýöne halky çykardyňyz daşyna. Bularam daşynda. Bularam edil Berdimuhamedowyňkydan belki-de has nemedir, e, halkyň eýesidir. Şo taýda şularyň haky bardyr. Hiç kimiňkidenem kemem däldir, pesem däldir. Şoň üçin biz bu zatlary daşynda etmekçi. Ne bunu aýdaly. Soň buny näme üçin üns berýäs? Şu türkmeni elekden geçirmeseň bolmajaga meňzeýär-de. Sebäbi ýa bizde bir publiçny zat ýok-da. Adamlar özi özüne nemedende kimiň nämedigini tanamak kyn-da. Ya içi mil türkmen şoňa dönüpdir-de. Ya içi köpüsiniň köne bilemok edil tualet ýalak neme edip ýatanam bar. Içýanyňky ýalak nemesem bar, gowusam bardyr. Hem her tüýtlügi bar. On gürlemese, sahna çykmasa o bilip bolanok-da. Ne biz e, sahna çykan adamlardy elegiň üstünde galyndan görüp ýörse. Ine bu zadyň nemesi şonalak bolýandyr. Adamlar gürläp, açylyp, biz öz kimligimize, ýa şahsyýetimizi dikeltmek üçin şu zatlary ädim-ädim, ädim-ädim gelişdirmek mejburyýetindedir. Başgaça ýol men-ä göremok. Dünýede ýaşap ýörülen nemede, tarzam, sistemada şolar ýalak adamlar arkaýyn pikirlerini aýdyp bilip ýör, gezýärler. Ol pikiriň içiňde porsadyp ýörmek o türkmene türkmene degişli bolup galdy. O biz şo zatlary aşyp geçmeli. Bunam biz düşünip edýäs. Entägem biz ýoluň ortasyndan geçdik diýmäle-de neme, entäk işimiz kän, etmeli zadymyzam kän. O öňüňizde neler neler görejeksiňiz diýýärler türkler. Şolar ýaly öňüňizde neler bar. Ony ýuwaş-ýuwaş, ene 4 ýyl mundan öňki türkmen ýokdur. O gelişýändir. Onu nädip gelişýänini özlerem duýýan däldir. Ýöne üýtgeýändir, düşünje-de üýtgeýändir. Adamlaryň hüý-häsiýetlerem biraz neme edýändir, özüne-de gelip başlandyrlar. Biz özümize gelmeli. Biziň gaty gowy hamyrmaýamyz, genetiki fondumyz bardyr. Ony näçe zaýalajak bolsalaram, biz şol nemäni täzeden küllen bolsa-da dikeltmeli. Şeýdibem biz o türkmen halys gutaran bolsa biz Oguzy dikeltmeli bolýas bolýar. Has agyryk gidip. Men şolar ýalak ýöne dikeltmeli, başga ýol ýok. Hazynanam gurmaly, oňa da başga ýol ýok. O gatyşjak gatyşjak däl diýenler bar. O hazynany dikeltmän Türkmenistan bolanok. Mümkin däl. O sen diýmek bolmasyny isleme, islemeýän adam bolýar-da. Açyk, hiç nemesi. Diliň bilen aýtmaňda-da hereket edip, hereketiň kompýuter databaza salyp otyr. O muny diliň bilen hem aýtmak gerek däl, o ýalan sözleme de gerek däl. Ýa bilgisaýary aldatjak manaň ýok. Ha, şony aýdyp bilýän bolýar. Ýaňky beren soragyňa bilemok, düşünikli boldumy, bolmadymy? Ýok, gaty gowy, gowy boldy. Sapar aga, sag boluň. Meň ene ýaňky soraglarym şulardan ybaratdy. E, sag boluň, geleniňiz üçin hem. Sag bol. Sag bol, saňa-da çagyranyň üçin. Ýygy-ýygy çagyryp dur, Olýa. Men şeýdip düşündirerin. Bolar, bolar. Başga näme işim bar? Pensioneriň başga näme işi bar şu zatlary düşündirip ýörmeden başga? Bolýar, bolýar. Ýa şu ýerde näme tamamlaýalyň. Bolýar, bolýar, sag bol Olýa. Çagyranyň üçin. O ildeşler sizem sag boluň. Saglykda görşeliň. Bolýar, sag boluň watandaşlar. Ýene görüşeris.